ine günlerde bir gün atlı gepleşigimiziň täze sany siziň bilen Yedigen video studiyasy Owadım platformasy bilen bilelikde Naýbaşy naharhanasyna gepleşigimiziň täze sany taýynladyk. Siziň ýadyňyzdadyr biziň gepleşigimizde ýygy giderli tomaş edýän muşdaklarymyz, sunugat söýüjüler gepleşigimiziň ikinji sanyna Ustad Halipa Ýeňiş Muhammed Guliýew bilen biziň Ustad tamadamyz bilen gepleşik taýynlapdyk. Şol gepleşik halk köpçüligine ýetirilenden soň kommentariýlarda kän sunugat işgärleň, medeni işgärleň şu gepleşige gatnaşmaklaryna istek bildirilip kommentariýlar ýazyldy. Aýratynam Ýeňiş Halipa bilen ýadan gepleşigimizde isasy ady kän agdalan alyp barjylaň biri, tamadalan biri. Onu men şol gepleşigim başynda da toyun alyp barlyşyny dinläp öwrenen 3 tane tamadan adyny agdapdym. Ana şolaň biri Gönümel Ýeňiş tamadan sapernigi ýok, başdan ýalňyşdyn. Naparnigi, Serdar Dazdy ady bilen tanalýar. Türkmen halkyny Serdar Bekberdiýewiň Türkmenistanyň çägini barmadyk, itra barmadyk owasam ýokmy diýen sebäbi bu Halipanyň toýa başlan wagtlary ýöňe aýtdym, barmak bu köp tanaýmalja Türkmenistanda tanaýmalja tamadalar bardy. Halipa, ilkinji berjek soragym size hakykatdan Serdar Bekberdiýew diýen halkyň içinde bir pikirlenýändir barda. Kim kän aýolly? Onu diňe albomda, aýdymçylyk albomyny gurulaňdy, tanışdyraňdy. O Serdar Bekberdiýew diýip aýdýardyň da, aslında sen Serdar Dazdy diýip tanaýarlar. Nireden döredi şu Dazdy lakam? Şöhratcan ine bu lakam mara men mektep okuwçykam, ine mektep okuwçylara kiçiler klasatdan başlanğıç klaslarda at satış oýnalýar, bilen at satış oýnarynda bir goňşym maz Batyr diýip onu at men öňürtü çykgana akopdan çykmar ýa bir jaýyň çünkünden çykmar bolýar. Eliň avtomat atamak berdiňmi? Şonu olar meni astada men ölüm okda ılgak gelýän bolmalar dazırdap. Şonu dazlar gelmedi abi şey dip sonun galan hatta dazdı diýdi şey dip dazlat galy. Tamada wagtyň däl o mektep okuwçykam başlanğıç klaslarda. Onamyň şu ýa-ni hitrovkalar, waraşylar ýaýradan bolmady halky. Dazdı galy. Onu ýene bir da başlarda kakam bilen o hani men toya gidip başlamda dazdı diýilýärni kakam hem o işleýärdi hökümet onu giýje günleri işte onu ýa bir gün bir gelýär da toya guruluşmana bolan dazdylar soraýa da gelýär kakam mara näme diýen aýo olar däl ýa onu ýene aýlanyp gelip ýene soraýanlar da onu ýa kakam soň billiden soň toy ýene biri gelenni dazdy wam diýip gelýär kakam maňa gelip dazdy seni çagyrýarlar diýär. Bir eşitişime görä ejeňim Dazdyjany pillenýän eken ýa. O başlarda o adım ýadyndan çykaramam. Ene şol näme meselem artistlaryň içinde de badana çippi. Hakykat täçmämet de. Ýöne täçmämet diýerler we bir gün maňa diýilýändir öýde. Mokdaýar, çippi saňa diýýän onu adım ýadymdan çykyp gitdi diýer. Şeýle bolýan eken. Tutulýan adım bolan soň. Näçinji ýylda toýa başladyň? Toý tamada hökmüne tanalýardy. 94-nji ýylda birinji öýdümi veçir etdik mektebi oturamızda 8-nji klasda oturamızda Gamış restorany veçir etdik. Şonu tamada tutmandyr başyň ýanyna. Şonu gıýdlara gurula diýsem etmediler. Menem alyp özüm gurulap başladym. Ýa-ni men mektepde lawazly okullar goýarýardym. Anyň magtym bolan goşgularyny ýatdan bilýärdim. Şeýde bir goşgyny 3-e 4-e bölüp perda kadyna 8-nji mektepden gelen, 5-nji mektepden gelen, 24-nji mektepden gelen ipzakalarını çykyp tanda çagyrmalar. Şonu gurulap şeýdip çykardym. Şo günem gelen mihmanlaryň içinde mekteplerin içinde bir 8A bolsa 8A çagyrýardy. 8-nji mektepden gelen 8-nji A klasyň okuwçylary biziň hem güläligimizde gülälik diýip beçir edilýärdi. Biziň hem güläligimizde sen gurulap ber diýip şonu göni meni belletdiler. Şeýdi ben başladyk. İlkinji sowun toyuň indi beçir oturuşga doglan günlerde ilkinji bir uly mehelleli toylar bolýar. Hani wagtlar restoran adam ýok diýen ýaly. O gapy toylar da esasy. Birinji nirede sowduň şu toy bardy, bir kysgaça aýdyp berdim. Indi ýankyýaly weçirlere gidip ýörs. Onuň soňunyň bir akşamara bolýar, toýa diýikdir tutulmadyk ýerden jyjurnikdir bolýar. Marot köçede bir goňşymyz 2-3 köçe bizden aňyrda da bir gyýy çykýan eken. Olam bir ýagdaý pesräk yer, pirsewem, ýa-ni toy teleskedem.
Qydyň oturýan telesketi bardy, o Daniskoy köçede durýardy çajaň. Şo teleskany bagşa goýup durlar. Ýagdaý Petrak toý bolmaly. Onuň maňa da kıssagary oglanlar geldi. Ýör dikdir ýok. Ýör göni maşina minip şolurşuňa gidip burlämine toýa başlaşym şo boldy. Soň oğudun nepede bir toy toğudum o rib savhoz ve o yaşlılarına ribni diýerlerdi. Şo toýda Anuş Muratdur düf bilen ulu toy Anuş aýdýar menem ýaňyny başsana Anuş bilen şo toy toğuduk. Soň beşi diýip bir goňşymyz bardy. Ol meni byrnyň doglanuny nakitdi iki tane qyyd dogun Tehra Gulşat diýip 3-nji poliklinikanın arka ýönünde ýaşaýardy. Ine olun toy mehel doglanuny boldy. Ulu mehelle de şo toýlary toğuduk. Onun şo wagtlar toy nähil alyp barlýar, nähil goşgular okalýar bilýärdiňmi? O men ilki bara ýa-da berýän. Yok, ne mana birinin öwrenmeli bolýan. Ýa-ni men goňşym tamady diýip ýaşul adam Didar Mergenov diýip Didar haka diýetde bizden bir küçükçe bile Danskoyda ýaşaýdy. Bu wagt Pahir bolup onu ýa-ni Didar hakaňa bardy men öz weçirimi soňundan soň men beýlik weçirim çagyrda indi men Didar hakaňa maslahat soradym Didar haka şunya näme deýin Didar hakadan ýa ýaly gurrunlary bir gitgyjyk tamada bolna şo özüňem bir ýerik baraňdyna diýerler ýaşagyrlar Didar söz ýazyp beräýdi sözümi näde ýazyp berin her toýda bir zat aýdýatsa bilýärmi bu toýda bir zat aýdylýar onu men goşky ýazyp berdiňe bolýa goşky ýazyp berip bolar ýöne sözümi näde ýazyn özüň çöp bolmady onun ýa Didar hakadan bir çaragrak bir belliräk sözler ýazyp aldym bir tane goşky ýazyp aldym şeýdip toýda onun soňum Gurban Agan kasetlerini Gurban Aşyň toýlardaky pauza batyp sowetski videoda dinläp ýazyp goşkylaryny sözlerini ýazyp şeýdip şoňa taýinlandym. Soňuň Allah berdi aga Gurban Nur darwazyr diýip ana ikisi bilet toýa gidýärdiler. Men Gurban Nur dünýäne kän gatnadym. Ýöne Allah berdi aga köp zady maňa dillini öwretdi. Mesela şu näme ýaşlar çykyp gelýärkä. Ýöne köýjat bolýan şo ulu zat da ýaşlar çykyp gelýärkä o wagtlar ýanlaryna siwdetil şaýatlar bolýar. Hukman ýaşlar çagyrynda terdan toýumyzyň sebäpkärlerini olaryň ýanyna şaýatlary bilen öz aramyda çagyralyn ýankyýalyk Allah berdiň şol ýaklatlar maňa köp öwretdi Allah berdi. Ol jurnalist da sebäp. Hawa. Ne Allah berdi agaň ýanyna baraňyzda ilkinji gedek baraňyzda. Hawa Gurbandyr doradyr diýiň ýanyna ilkinji gedek baraňda nähil kabul etdiler. Meni olar toýda gördü, goňşymyň toýuna toýly diýip bir goňşym man şo öýlenenni oň agasy baýy bizdenem ulrak bolan ýöne men dostumdy. Olam videoçy bolan. Şolaň toýuna Allah berdi aga bilen Gurban Nurdy bile gurlaýady. Bile gurlap başlanyny onuň olar düşüp çölegi ýmana gidenlerini men gurladım arasynda. Men gurlap durkamam ol ikisi bile ýörek gelýär. Ýa-ki men bir küçük nomra etdim de bir küçükde gurladım. Gurlap durkamam ýörek gelýär men alzyra. Ýa-ni Allah berdi aga Gurban Nurdy ýetip gelýär gözümem görüp dur. Näde sözüm tamamlajagymy bilen goşguda gidip goşgama aýdyp dur. Onu geldi de Allah berdi aga gowy garşyla tügeleme nire diýseň kitinem gowy şey ýugdy da şoň gelip diýýär söz sen ruhlanýar ýa-da o halifalar sen düşüren o ruhdan ýa ýerinden iterip goýber ýa-da görýän. Allah berdi aga Gurban Nurdy şeytanyň men ýöne baýýa diýdim men Gurban Nurdy dünýäne tallyn te Allah berdi aga ýüdün agyrrak görýändiň olar halifalar görüňde çekinýän ýa-ni bilen gurleşme gerek sen baryp halifa adama. Ýöne men Gurban Nurdy dünýäne gatnap Gurban Nurdyň öýlerine gatnap bolarym. Abette görüp durýar akşam toýlary var. Giç durýar. Abette görüp durýar menen baryp garaşyp durandan baş ucundan Gurban bu goşgyny berä. Ya öňe tetrat oklany bolar sen tetrat ýok. Ýatdy onuň şolaň dilinden almaly. Oňa da toýlarda kadar garaşyp durlaşyrdy. Sen bilen gurleşmäni 50 gün ok. Mene Gurban Nurdyň gelini Gülzeren geldi. Serdar bar tuzdur beýdip çekinip durdan hiç açarama öwrenmeýän diýip mene zihindim Gurban Nurdyň iki goş galtam begenik gaýdyp ýörek gaýdym gasterle köçeden öýe. Şo wat ýat tutýanda şo goşky iki goş galtam iki bir goş galtam bir goşky öýe barýansam ýat tutup gelip aýdyp berem. Onuň ýene bir gün men Allah berdi aga şey diýdim. Allah berdi aga sen maňa goşky bereň kyn bolýar Allah berdi aga. Kim adama bermän goşkyny kyn bolýar. Onu Allah berdi aga diýdim. Maňa goşky bereň diýdim. Serdar zanydy goşky diýdi gazetde de dogry bunu ýerini bilip aýtmak gerek. Öwrenip aýtmak gerek diýdi. Bolýa men sana bir goşky bereň diýdi. Şunu öwrenip gelip maňa aýt diýdi. Menen bolýa mesela şu goşkyny berdi. Eni hugdysyny dinläp çağa kam
aydım, gözül aydım, men seni söýdüm, täsin duýgularymy aňlap, çagy kam, aydım, gözül aydım, men seni söýdüm. Onu ýa goşgyň içinde bir ýeri bar. Gözülleri ben dedipsin tärimden, aydım, gözül aydım, men seni söýdüm diýär. Menem bu goşgyny ýat tutup Allah berdagyň ylgap bardym ertesi gün. Egzamenden geçirdim. Owa, Allah berdaga dedim bardym. Allah berdaga dedim, ne öwrenim goşgyny dedim. Han aýt dedi. Menem ýankyny lafyzly aýdyp berdim. Serdarzany goşgyny dedi, sen dedi öwrenmäsiň, ýat tutupsyň dedi. Menem bäh dedim, näle öwrenmeli? Kelläň içinde näle öwrenmeli? Näme ka Allah berdagyň? Bolýa tärim näme dedi ýanky. Bak. Şunun içinde tärim söz näme dedi? Gözülleri ben dedipsin tärimden aydım, gözül aydım, men seni söýdüm diýär. Indi şu tärimiň nämedigini bilip aýdyndy, sen halka ýetirişiň başga, ýöne bilmän aýdyndy başgaça bolýar. Onu menin bähdinim Allah berdaga bilemok dedim. Garaýy bilýän dedi, şoň raşotka bolýar dedi. Şu tärim bolýar. Öňkü gelin gyýlar şoň arkasynda durup, bukulup aýdymy dinläpdirler görýän. Nähilek many ýetir. Sen düşünüp aýdyndy, başgaça bolýar da. Şol sözi menim ilk raklar Türkmenistanyň atgadan artistin halipamyz da Mergen Anna Muhammedow bilen şeýle taçak başyny öýüne oturýak. Biýitde istinlik wady ol hukman gurrun tekstel ýa bir rowaýat bolsun, goşgy bolsun parhy ýok. Şonu okumalarla gurrun vermeli ýa. Gurrun vermeli şeýle maslahat berdi. Toýhana çykdym. Ýa doglanyň günden maslahatagam bolýar, tapawdy ýok ýa, ýa weçirlerden maslahat oturuşlardan maslahatagam bolýar, ýa toýdan maslahatagam bolýar. Ama toýhana çykyp ilkinji okan goşdy. Martumla tamadan Ceyhun bilen Bahri kadar arasy çöl üstünden ötür yeli Türkmeniň goşgyny okudum. Birinji. Gaty goşgy bilen başlap, hakyky ilim, halkyny wasp edýän. Indi bir toýda kardeşimiz bar, Maksat Begenji, Maksat Birji diýär. Ha. Bir toýda diýän bolsaň, o toýuňuzda ikinji gyýyň durmuşa çykanda, ýa-ni Altynay toý mekanynda kardeşlerine söz berilende herimiz bir ödümüz şu ýüregimizden nähil sözler çykýanmy gutladyk bolsa Maksat diýdi, berekella diýen sözi halk içine ýaýradan halipa diýdi, ýöňeden halipa diýip sen salagyň şeýler sözler aýtdy. Hakykatdan şol berekella diýmek ödüňden çykdymy ýa öň halipalar diýýärmi şo sözi? Mene hakykatdan senden eşitdim. Didar kaka diýýärdi. Şo edil berekella diýmese de bugün toy bilýärmi şonu ýala goýuny berekellana o men diýdim. Ondan diýilen o. Hakykat şu wagt, häzirki wagtlarda da şol sözi edil sen aýdyşyň ýaly aýtmaga finansiýan tamadalar kän. Hawa kän. Indi gel halipa bir ýerki wagtlara ýene dolanyp geleli. Ne 90-njy 2000-njy ýyllarda biz o wagt hat geçirekdik da. Näme bir 4-5 ýaşlarymyzda menem edil sen ýaly o ýa-ni beýlik aýdymçylar ýaly toy bolsa, töweregimizde toy bolsa galamokdum da. Şu protseň aşagyna düşüp dinleýär. Men o wagtlar sonuga diýişgäri, olaryň tamada, olaryň asyl oýumda, huşumda ýokdy. Ýöne dinleýärdim şu protseň aşagyna durup. Toy oturýansa da gaýdamokdum. Hawa şeýle wa. Men meselem Kakazan söýünhanaty okuwçy wagty gelip goňşymyň toýuny aýdyp gelen ýadymda. Kerim Ruhan Aliýew Türkmenistan halk artisti, şol görenim ýadymda. Bal Hacı Pahyry görenim ýadymda. O ana Serdar Recep Pahyr, şol görenim ýadymda. Ýöne İfati şu kapı toylarda oğlum himme edene oktular ýaly toyu. Ene geliniň oturýan protsebi, onu iki tanem goşu protsep. Bir protsepde bir aýdym söýlen bir tamada, bir beýle gawadyna protsepde bir aýdym söýlen bir tamada, bir kilo taýda beýleşligem bar. O toyu şowhun gerekleşibem gurlanýar, bilede gurlanýar. Indi şolar ýaly goşo tamada bolmam siz kän gitdiň ende ýeň şalyp getbeşiginde aýdyp naparnygym dip. İfatan şu goşo tamada, goşo aýdymçy tutulup o toýulýan, gurnalýan toýlarda haýsy aýdymçylar bilen hem haýsy tamada diýilen näýse ýeňişdirler bolen. Ýene başga haýsy tamada, haýsy aýdymçylar bilen hat köp gabat geldi. Ilki Gurban Nurdy bilen döwlet gök birinji goşo tamada bolup başlan. Soň Gurban Nurdy bilen Allah berdaga. Onuň Gökdepeden mady Kakşy göz diýdi. Soň Altı Gurban mady, onuň Behirden tarapda wadyna Didar Jaga diýär, Muratçylyk diýär. Şonu ýaly tamadalar Behirden de bady goşa tamadalar. Hadyrlyýas diýen madymy? Hadyrlyýas ol ikizler, ikisi bir adam.
Koşut ama da modat da o döwrüniň modaty. Onun ýankyna Ýeňiş şan bilen men köp gitdim Allah berdi Gurban Nurtdan soň men Ýeňiş bilen Trofgada toy edýäniň özleri menem toýa çagyrýarlar, Ýeňiş şanam çagyrýarlar. Onun şeýdip Gurban Nurtdan bilen Allah berdi baýalykka bolýatda. Şu adam aradydyna toy boldy. Toy edýän gelýär. Jerdar Ýeňişe murlaşdym, sene murlaşýan, ene Allah berdi bilen Gurban Nurtdan aýdyn köne wagtlaryny aýdyn toydy diýýärdi. Şonu maňa Ýeňiş alayykda bile gurulmana. Aýdymçylardan has köp gabat gelýän. Aýdymçylardan näme döwürlerde Nurjan Mad Nur Muhammed Meredew, sonra Hacıyal Mehmedow, Kakazan Tüýünhanow, onuň Aşyr Marko diýip Aşyr Annebäşew, ýa-ni Maksat Jahangirow, umman köne başlar kene Kaku Wedow, Akstaparow. Akstaparow bilen toýlarda kän gabat geldim. Aslında doğrusun doğru aýtmaly, Halipa Türkmenistan halk artisti Ak Muhammed Saparow, Akstaparow diýetsen. Toy towanyny bir hil tamadan kän zirurlugam ýok geldi ýylýada. Emede men ýaş oglanım da onu Leyladar restoranda toyda bolýar. Onu ýa-ni akşaý diýen men birinji akş bilen toyum dolu toyum. Arasynda öň başga toyda bolgan akşyna gutlak gidýän ýer bolýar. Onu doluny akş bagyşy menem tamada. Onu gelli tamada kim diýdi ýa-ni. Menem ýaş oglan, men Muhammed adım, men diýdim, puluň aldyňmy diýdi ýa-ni. Benim o allym senem berjekmi diýdim. Oğlum ýok diýdi, puluň alammadan geç otur diýdi ýa-ni. Ulu adam halipa adam, ulu adam. Menem diýdim, Muhammed ağa diýdim, sen bagyşy men tamada diýdim, men gurulaýyn diýdim. Senem aýdym, aýt sonuna kas gow bolman diýdim. Arkama bolýanna diýdim. Aksan. Ya sebebi menem bir toýa baramda men Akstaparow aýdýandan bilemok, bir gapy toýdy. Onuň bardım olun sağdanlasından tanıdım da Bayram Ataýew otururken. Onu aýonda bol men oturup bersek baýyp stolun başynda oturdum ha. Ana Halipa geldi. Geçdi bir kısa aýdym aýtdy. Onu toý etsem barıp tamada badyr. Ba bolsa gelsin näme onu ellenmär. Nirde gedip bu kulu oturýarmy dedim. Onu geldi ay Halipa dedim siz öýdüňiz baty bolamy. Menden kän goşgy bilýäňiz, menden kän gowsyrlar bilýäňiz. O men bir hili aýdan oturýaryn diýsem ýok. Geç tamada bolsan gurula diýdi. Her kim öýde ýerinde ot. Menem arasynda goşgy okar. Bile bilýän goşgymy da olsa bile okardy diýip ýrak wagtlarda. Ýa-ni başlaýan wagtlarda. Toy towduň meselem ha. Narxyňa berilen ok. Toy ýesem bir ýer ýitip gitdi. Näme diýen onuň meselem ol şäheriniň içinde ýa bir öz goňşulygyň Kitrofkan waraşynyň toy däl aýdylyp beherden gökdi tejin näme diýerdim şo ýagdaýlarda. Boldum şolar ýaly. Ho kän bolly on ýaly. Sen toýa tutýa bir toýuny tutýa bolan onuň ýanky diýýärde toýa oturýan men toy edýän sagol gona pullyp oturýan diýip bunu. Sagol gutly bolsun toýum sowdy qarda bolýan bolayyn bolly sagol ýa. Onu ýanky seni toýa guruluşyp erten adam Ýaňça da toy oturmaka ýem ýok bolýan ýerlerken o döwürlerde näme adamyň düşünjesi beteräp toýlaryň bilýän şonu aljyranly, kyn, agyrdy. Indi görýän arkadagy serdarymyzyň saýasynda toýlamada medeniýetli özüň saýat olar medeniýetli diýär bilýän bu akurat, palat, o wagtlar pritsep ýanky çağırylmadyk mihmanam mawtaýda çağırılan mihmanam pritsep adamdan ol bagyşyny çekip ýatan aýdy indi görýän açasan arkyn gowurlaýanda ýeňil gowurly toýlar. Tawa bir halk içinde de şol edi şu toýdan bir bölecik ses ýaýrapdy Nurjan Pahir Nur neresi aparatçı açaýa aparatyny diýär. Oglanlar aparatyny öňüne giňeldeliň diýär. Şol MP3 görnüşde. Ýani ýaýrap hakykatdan şolar ýaly toýlary men özüm gözüm bilen gören toýlar bolmaz. Sowma katda görüň ýok. Nirede toy bolanynda hili tamadalara adamdan garaýyş petdi-de. Bir hili käbir ýerlerde dikdir men kin çykaýdy. Dikdir o koda plan meg wakadymy diýip gelip bir haýwat bilen pitçiň atyp gurulýan şolar ýaly toýlar eşdilen toýlar kän boldy-da. Aýratyn, şu 90-njy ýyllaryň gurulmagyna aýalla aýratyn şu beherdeniň bamawaty bar. Şo taýyp aýdymçylarym alp tamadalaram bir hil toy almaga ýaýdan ýaly mena dogruym aýdyn baryp görün obam däl. Men bardym kän. Toy towma hakda görüm ýok men aslında şo toprog adamym mas görüm, o gatnaşym görüm.
Bama ýöne men eşitdim Serdardan başga toy alyp bilýän, ýüreg edip bar bilýän tamada ýok diýen ýaly. O nur zamany otarada kantoy to onursa nurum son ýaly göni gidýetden ýeri osany. Bu bama owaň düzgünlüğiniň biri öýlenýäniň kılatdaşlarynyň sözi ýürege toydy, kakytynyň kim ýüräni. Häzir men gurulap dur, kılatdaşlar diýip bir dakika çykardymmy? Ýene öýlenýäniň kılatdaşlaryny tanda çağıryp çykardym. Saz gutorýas diktir hukman sağ olun diýmesen bagyş gutor bilen ok. Onu bagşa diýerler. Näçe gutorduň da bilen diktir sağ olun adamlar köşeşdirip sağ olun diýip gutorýan. Ýene bir kılatdaşy gelýär aşakdan. Tamada diktir kılatdaşlar diýýär. Ýanynda da kakas dur öz işgärlerini çykarjak bolup öz kılatdaşlaryny çykarjak. Ýanynda durny ta garaşyp dur. Ok aşakdan gelip öýlenýäniň kılatdaşy bir zat diýse, sen şonu hukman edäýmeli. Ýazýançam diýýär, diýýär. Şo düzgünleri var. Nurin Sadan'ı dörtte kurtiyette, dörtte Baba Hanım. Bir gün dip çalıvatırar. Bağımlı adam dörtte çalını buaptığına bak, şeyip çalıvatırar. Ankara'dan çağalarımı, ullarımı bilem ok. Ayvadındılar, ayvada kata gelip şunu deyik deyebilyen, pat ayva pıtıra gitti dörtte oturuyor. Kemilleşen wagtyňam bolup bilýär, kelläňde alada meselem ýa bir toyun özünde bir was toýlar bolýar. Şolar ýaly toýlarda alçyrak gördüňmi? Toýlar käz o was-wasrak, böyle käzin temmile işi ýok bilýän. Evet, Ustaverde elimsek ýa ho erkine berýär. Şonu gowulýar, kä toy dar ýara toy dar alçyra diýär şonu. Hemme wagtam alçyra diýär. Ne bir gün bolla menne toýları aşakdan adamlar bilýän başaga nurum aýdym dur. Ýadadykda ar kille durýan bolmaly. O bu da kaziýa, menkin çykara. Onu nuru aydym aýdýanyny öýdüp, aýdan oga sesi içinden ýöne şey gidip dur. Menin bärde nuru aýdam ok diýär oğlum. Aýdýan ha diýär, nuru aýdam ok diýär. Onu ýanky indi men gurlemeli. Bar nuru biraz diýinçiň hallidy men bir gurulap oňan çalydym. O wagtlarym näme uzagrak goşgular aýdylýan, misal üçin Gurban Asyryň agamyň gyýdy boldy, Kerim agaň Durolgoda goşgulary, kän goşgular, kän şolar aýdylýan wagtda. Bu döwürde ýaly bu gutlaýan adamam ýok da o wagtlar. Gutlaýan ýok. Şu aşonu öňem toy edýäni sen gurulap beräý, gutlap toy açyp beräý diýsen men seni näme tutdum onu diýen ýerler bolýar da bilýärmiň. Şon ýaly ýerler bolýar. Onu ýanky nur aýdan ok diýmem. Nur aýdan ok şey men çykmala gurulap. Men çykmala oy bunu gurulap başladym. Halka ýerli ýerden kapylyp aşagdan men lakan mikrofon şulerinde saklap ilim ýadan bolmaly. Mikrofon badyr öýdüp buňa seret bul ilimde tutup gurulap otuýňa. Beýde. Mikrofon bul ilimde munna gurulap ilimde bir depter zakaz erkimiň adi agdamaly bilýän alçyrabine şuňa alçyralýan ýerlerem bolýar da. Beýde. Bir de tapdın bu suraty. Toy edýän urutda şunday o internet başda çykaýanlar ene toýa gyzyk kyldyňyz diýip bilip bara korkdan erde or gaýtap gyzyk kyldyňyz diýär. Ene oras saýat ne orasan Nurin Sadan'da Türkçe aparatsy o aparatsynda ses ýazýardy toýda. O altyn atyr. O ses ýazýardy o. Şo wagtdan toýşy. Türkmende bir aýdylan söz barda. Uzak ýol atsynar, agyr gün är diýär. Agyr günler hakykatdanam geçdi bolsun diýäýmesak başga söz ýok da. Indi ýani öýüňem belli kesdiň hakykatdanam hakyky bagtýarlyk döwürde. Gahrman arkadagymy şeýle bir gowy döwür, asyda döwür bize sowgat berdi. Toy laýjak wagtyny gutorýar. Siziň öňkü barýan toýlaryňyň näçe de gutorýar belli da. Belli da ýok wagt haçan 3-4 käwat daňatja o bardy gurrun ýok. Ýöne inni yaman paryatky gowy adamlarym şeýle öňkýalyk adamlaryň düşünjesi artýan. Ýani akurat ne barýan erkin diktraga salamu alaykum ýa bizim ýaşymyz bolan ýok. Yok yaşlı olmaktan däl bir hili döwre görä, dünýä ösüşine görä adamlaryň düşünjesi ösýär. Indi men gepleşimiň bir sanyda da aýdypdym şonu. Ýene men şonu aglak geçetim geldi. Gönümelne men halifalymyň birde ýa Mergen Annym Muhammedow şu toy sistemasyny bir hili tertipleşdirmekde, o toyun sistemasyny döwmekde, o gaty aýgatly görüş alyp baryp diýmem ýalňyşmaýandan. Bir wada halk kabul etmedi şonu. O käbir zatlary lalaşmadylar, garşyna da çykyldy. Ýöne şu mert durup o şonu itdi de ýola sally.
goşondyny toy sistema goşondyny. Ýene bir gedek o näçe agdasaň agdap durmaly sebäbi ýaş alyp barjylanmady bilsin diýende. Biz onu bilýäs. Ýaş alyp barjylanmady. Ine şular ýaly gollugyň netijesini indi bir hili aňsat toýlarda alyp barýarlar. Ýöne bu soraglary şu gurrunlar biz näme üçin edýäs? Şol döwrüň kynçylygy, hem şu döwrüň gadar gymmaty. Ikisiniň bir parhyny bilsin diýip aýdýar. Lider kaka diýär ama bu toýlar Serdar bizim şu döwrüň toýlaryna diýýän zady. Olar has ulu halipada öň köne ýaşlary bizden kän. Onu sizin bu soğuyan toýlaryňyzy bir aýagynda durup soğuyan diýär diýär kaka. Onu magar toýlar bolan olar nimäni görene bagda kalonka asylyp bilýärmi? Ene mikrofonlar gowy, aparatlar gowy görýän. Öňkü döwürde şu bizim başlan döwrümizde de aparatlar gowy däl, mikrofonlar radyan kıyalık, döw radyan mikrofon ýalyp, sesini zorda çykaryp içine galyp gürlemeli, zalenteli howa, o toğuna degden jygardap ötýänler o. O zaman kady duran ýa-ni. Sizin döwrüňizde edil aýdymçylarda bolan ýagdaý özüňde boldumy? Meselem goşa düşüp gördüňmi? Ne, gowy Şöhratjan, men mara bir toýa barman gördüm. Ýöne toýumyň bagyny bilýän, kimiň gurulşyny bilýän restoranyň başlanýy urda. Restoranyň ýa-ni restoranyň başlanýy Gulistan restorany eken soň bildim onu orsalardaky. Ýa-ni bir toy belletdi maňa. Pulun getiremde restoranyň aýdaryn neydi? Bular maňa pulumy getirýär restoranyny aýdýa günä menne. Restoranyny aýdýa menem ýadamok depdirme. Depdirme ýadamok. Onu o toýda da elman aýdýa. Onu elmany diýerler de diktir gelen o diýär. Kim diktir tutduňy diýär, Serdar da diýil diýär. Ola allamalar gelmeli ýa menem geýniligi daşarda garaşyp dur. Jaň edýän. Jaň edýän Nokia telefonum var, şu wagt ýalýan. Jaň edýän el öçük be. Öýdäkiler diýän damaşyň telefony ellep zany detmäň, jaň else alın. Meni sordur, ýok başga bir soň gurulşyp goýun, jaň edäýmesin birden toy edýär. 10 mire çende garaşdyma. 10 mirden soň eşigimi açdym. Bäh diýen, dipdirme diýen, hiç kimden habar ýok. Dipdirme diýen, inni kaýym şogulum toýumma. Bäh diýen, näme bel gorkam, ertesi günüm gelen o, bir günüm gelen o. 2-3 günden soň gelýär ýa toy gurulşan oglan. Agam näetdiň aýdy. Menim oňa garmy sen näetdiň? Aý jaň etdi, nir dedigini bilmedim toýuň dedim. Bu näme men ne diýdim, dogry diýdim. Men bararyn dedim. Ýönelli boy we haçan isleten gel dedim. Haçan isleten gel. Men bir toýuň soňup berýändiň meselede. O toýuga soň bir gede Allah'tan toýa geler bu. O toýda onuň nähil bolupdyr tamadasy geçdi. Mollum adam marken garady gurlap bir soňupdyr. O elman ahir diýip durýar. Serdar da olsa allamalar diýär. Azerbaýjan aýdym çyna. Öýüňe de adam uğradylmady ha. Hiç kim gelen oga. Men näçe gün ala detdim o. Ol inni kaýyn şo günüm toy bolan soň o toýda mı ka näýlik bolluka, näme bolluka. O geldi soň pulny o wagtda pul artgyna ejem bilen bir ejeme berýär. Ejejan getir berik pully izraýyp berdi. Ha goşa düşüp gören ok. Yok. Hiç saçan goşa düşüp görmem. Ya yerime adam uğradık görmem. Bana bir müşteriler gelýär şonu. Serdar dedi, o plan toýda yerine adam uğratmagynda at diýe. Men onu ýa hiç saçan edem ok. Yok. Yerime adam uğradym ok. Ha sarkowlap zady görmem. Yok, onu ýa hiç saçan yerime şu wadeçen Allah'dan daşetdim bolmadym, bolup gören ok. Ejen zany käbäňi bir kere agdadyň da. Arada kän wagtym geçen ok. Bir doglan gün notür kap. Eşim şu günlerde bir gün gitmesi hakda gurrun çykdy da. Menem agdadım da şu Serdar tadyny ýazjak bolýan gitmesiga diýdim bolýan. Bir wakany gurrun berdi. Şu çynmy kap. Biriniň çagasy bolanok. Onu Serdar okap berýär. Ha o inne şu ya özüň aýdyp berse. Özüm aýdyp bereyim. Inne ejem men çagasyklar herede tewipden ýaşul aýal bolan soň çagasyklar getirýär. Onu yani seyrediyor olayın, onu biri geliptir, bizim öyle şeyh da, onu biri geliptir de ecemine çağağımız olan o sen oğlunum moğolluçuluktan basık yamış diye bir ya Allah'tır bana okap ver diye. Adam da anama ol. Anam erhele gelip bana okap ver diye benim behtim diye. Okayım ben o adam okap bilem. O yönüm bilyen ama adam tövürüm bilyen adam okap bilem. Deyip durundan ecemem bana gelen şeydi de okayım
O da edip Bilyat göwnüne degmedi ya da o adamın. Ay böyle okudum. Yani ay bilýänse dogalym okudum da şüpheden ay ýa-ni onu aklyk kıstırdı yani 50 manat koyupdur eken 50 manat koyupdur. Ay menem munallim kamerasına gittim ay onun süýjük anlamam neme Ozoluğu berek ağzıda da dedim soğumayın da aram edip berli. Onu ay näçe gün geçti anky bir toyda gurulap durmalyň biri gelýär. Ya biri gelip men ol okandy ýadyma şol oglan eken. Men tanıdım mı? Benim yok tanımadım da vakti dedim köpün adam bilemok dedim onu. Ya daday tanıday dedim o yadım hoşçam çağamı olan ok deyip okap ber dedim dedi. Benim bu her şeylem tuğulum ne hemen tuğulu dedim. Ay yok hesap olan ok ne mi diyeyim? Sen 50 mandına kuracakmış ya mı dedi çağıracak. Ýeňiş tamada bilen, ýeňiş halipa bilen ýadan gepleşiňi da gördüň. Ha. Şonu sen hakda känzatlar agladyk. Ondan şonu montajda şu yedigen DJ studiýasynyň ýolbaşçy Bekarla Gurbanow bilen gepleşik taýin edýär montajyny, ondan ben gözden geçirýän, aýyrmaly, goýmaly ýerler bar. Ondan bir ýananlar bilen bagly gurrunlar kän boldy da. Onu jaňadan halipa şoförler goýsam, ýenejem bir hilrak göräýärmi kaýa garyndaşsaň ya aýraýynmy diýdim. Goýnäme goýsaň, gaýtam şu halk görse bolýar, gyzykly bolsa bolýar diýdim da. Şol gurrunlar özüňem kesip goýupsyň. TikTok'ta o beýlek oglanlaryň içinde alyp kesip herkim özü golça görýän ýerlerini kesişdirip goýupdyr. Sen hakda aýdylan gurrunlar barada maşgalaňy, dostlaň, ýakynlaň näme diýdiler, nähil pikirler, näme belli etdilermi, nähil baha berdiler da. Olar hemmet bilýär. Tebäk näme şu adna ýaş diýin istrar aýdymçy gyýylar bar mysal üçin dogrymy onu yaş alp barcıları var, tamada gıyılları, mesela Ceyrani, o atlar nağdımallerle, men madara, ödüne düşman olyanlar son. Onu, yankı diyseler yok deyip bilemok. Ne deyip yok diyeyim. Öydeki onu düşün yani, internete öyle giren ok, gören ok, bilen ok, ya bilse de bana diyen ok, bilen. Men netimleme şöyle kollu vermek de, bir sadece ödümle çıkardı bar adamın, bilen sadece kollu verip koyuveriyen olayın. Gidýär. No näme internetden şu aýdymçy gyýylanma alyp barjan bir goýýarlarmy? Onu maňa diýär, "Tevdara paýlaşaýda şunniýe." Ya da vize uğradı ya da şunu paylaşıp beray, üye getirip berýänler ama vize mi internetden uğratmayın, üyüne getirip berin şunu paylaşıp beray diye. Ne edip men yok diyeyim. Yok dedim ulum sıra yani alaka biriyle. Ay bol ya deyip paylaş yani değil adamlar kavra adamlar ervet yerin boldy ya da şöyle qyýy elinler goýýan näme köp diýýärler. Näme deýin goýmaly bolýarlar. O ha şeýle ýitreýän adam ýok da taýda. O näme taýda. Akpatadan berýän ýaş alparçylar bolsa oglany gyý tapawdy ýok halipalyk derejä ýeten soň. Ha taýdylýän da bilýän adam ýa knäýlik bir şägirt belli bir derejä ýeten soň özüni alyp çykan soň merliýär da. Akavir gelýän sen tanaň o mali pata berdi diýär näde berjek o pata. Sen onu bilýän o. Onu kağıt katıyoryan yerlere molyan son yaptı. Edip münge de gidip bir gitmeden yerenç bolýan yerler molýar. Şu internet sahypalaryna TikTok, Instagram, Imo tuğulama ýok watyňa ýok. Şu ukuda kaňam avtomat girip bir zatlar etişdirýär kaň diýär. Siti diýip durda hemişe TikTok, ýerden Instagram'a ýa TikTok oýnap otyrdyň, ýatyrdyň ýüzüňe gatşap, ýene alyp şey edip. Diýär, kitap okap otyrkan maňlaýyň kitaba diýse, sen onu okuň tutdugydyr diýär. O ýatyrkan telefon oýnap otyrkan telefon ýüzüňe gatşda da okuň tutdugydyr diýär. Indi şu internetde soňky wagtlar hat köp zatlar goýýan da hat kän oturýan. Bulan mara bir hili ne hilli tem kamera keselli sen bolupdur bir hili hobby diýsen bolupdur güýmençe diýsen haçan şol degdi saňa. O bir beýasal tila bolandyr ama. Gurulma beýasal. İlk başlarda Instagram açsın goýdum bilýän o TikTok açyly TikTok açıp goýýanda kän başda giren o gydygan ok. Soňuň bir giren soň çykyp bolan. Toýda giren ok. Öň başda toýa baryp girýärdim men internetde. Toýa baryp girýän onuň ünsüňi bölýär. Onuň soň özüme diýdim toýda bir internetde girmäň o aýraýyn. Ünsüň bolan ok toýda. Hem alyp barjy bolan dinýe bir gowgurlemek ýa bir ýene dälle.
alıp barjy. Hem bir toýsyn alıp bar ýa bagşyň niýle näýle aýdym aýtmaly, ine biziň köp halk aýdym toýlar bolan soň aýdymlar bastanca aýtdyrmaly, bagşyny gyzdyrmaly, bagşa bir golluk bermeli. Bagyt ýol restoranyny mene kiçi zalyna toý sowmaly, ýene bu zalyna toý sowmaly. Onuň aýna toýuň başynda içinde oturma, bir arsa howada duralsaň çykyp boljak, bolmajakmy dip daşynda şu toý edýän oglanlar bilen dur solyň. Ulu zalyndan çykyp geldim, ona salamlaşdyk. Onu gurladım, seyir etdim de, video alıp. Ne şuun plan nämede, wagt ýok restoranyna, ne şöhrat ba, mekanşal medif bady, plan var. Arlyňda goýdum bolan ýamdaky toý esem ulra oglanlar sizden duş bardyr. Ýerda tuwalemedi şuunlara yaman her toýa barıp surat goýýan, video goýýan, internetten çykan oý tuwalemedi da bolan bir diýen sözüm barda. Şu adam canım sıkıp ölüp barýan, şu toý bir tagaman soňsam, öýe barıp bir Wi-Fi satyp şunu çaltyrap goýýarsym gelýärdi. Hakikaten mekansal medem var näçe ýyllap köýüne bagşy. Mekansal medem Nur Muhammed Merezov daýynam kan grup ýyllarynda da geden olan onu mekansal medem näçe ýyl zapis çykarman, ýazgy çykarman toýa giden maksdyr. Näçe ýyllap ýazgysy bolan näler mekan. Şonu ýaly özüm günde günasa toýa gidýärdi. Onun öňüm kan o mekan gatken toýa gidenler zapis çykarman. Yeketek başlaryň berdiýsen ama zapis o wagtda ne zapis çykýardy bilýär. Kase album, bir album çykýardy. Mekan näçe ýyl çykaran näler şonu. Ne tuwalama toýlar känni bar. Känni Indi şu zapis album diýilenne meselem ýadyma düşýär da kiçiräkkäm şo Kakajan Söýünhanowyň albomuna urlandy. Ýylyň munyň arasynda Kakajana sarpa bolar, siziň üçin çykyş etjek ansamblmy körpe bolar dip esasy Allah berdagy bilen seň tesin käleşdirdi. Haýsy aýdymçylyň albomunda esasan bildiriş bilen, mahabat bilen çykyş etdi. Kakajanyň da gatken. Köpüsinde badyr ýöne Kakajanyň 2-3 zapysynda gurulamazam gurulanlar onda bir neme bolup toýda bolup ýa-ýa bolup şonu galanna men gurlandym Kakajanyň kän zapyny köp başlan Alty Muhammed Mollaýew ma kän başlan zapyny guruladyk. O wagtlar näme diňe sen zapysda gurulan diňe sesini tanalýa bilýärmi? O albomyň programasyny Serdar Bekberdiýew alyp bardy diýär. Ýüzüň tanalan ne hedil? İnternetin üstünde. Indi şu adam sen tuğulama goýgyzyň da hälim şu goşyň adyny agdak kesdim men ýürüýte şu goşyň o kadar meýe netläp gaýtdym. Men şu ýaş ýetkinjek wagtlam, jahil wagtlam dinleýärdim. Meşhur agamyň gyýdy boldy, şonu bir okap. Indi o goşy barada bir diqqat bellek geçeýin. Gurban Aşyrowyň goşy. Onu Gurban Aşyrow onu dostuna ýazan. Aslında şu dostumyň gyýdy boldy şu goşy. Onun soň onu agamyň gyýdy boldy diýip aýdylýar ýöne biziň aýdýan ýerlemizde men Gurban Nurtdan öwrendim ýöne Allah berdi agama kitabyny berdi. Bugün toý diýip bir kitabyny Allah berdi agama maňa sowgat berdi. O az o kitap emmekde ýok da. Sana aýmalja çykan kitap şonu Allah berdi agama maňa berdi. Men Serdar sen satmaşyň. Onu ýa-ni o goşy şu kitapda soňragy başgarak gidýär, ütkeşirak gidýär. Onu men Gurban Nurdyň aýdyşyny öwrendim de başda şonu aýdyp başladyk. Ýa-ni toýlarda wagt toýlarda wagt bar, uzak gurulap bolýan, arqyn aýdyp bolýan goşlar, şu goşyny ýerine etip berýänmi? Aýdy bilermi oturan ýerinde? Dik turdan adym bolýa oturan ýerinde aýdýan bolýa oturan aýdan. Agamyň gyýdy boldy. Agam joşdy hoş boldy. Gök diridi depesi ganatlanyp guş boldy. Ýanadym oň adyny, guşluň piriz adyny diýip ilki gyýdynyň laçynlykda adyny 40 çilleli kışı geçti, baharı yazı geldi, bu vırınca tay bulup ikinci kıydı geldi. Bu adınım yanarın, kuşluğun piriz adını deyip ağın kıydının sülgün nakta adını. İnçemi tomsu geçti, aylanını güydü geldi, bu ikisini de tay bulup üçüncü kıydı geldi. Bu adınım yanarın, kuşluğun piriz adını sayılap, seçip hügüslep, tavus taktı adını. 3 günüme dönegin, 3 kuşuma dönegin, meni coşa getirin, 3 kıydıma dönegin. Bizim uydu 3 kuş var, ehli kuşlardan güzel, güzel kıyılarım güzel, gazal kıyılarım gazal. Deyip ağam iyi görüp, 3 günüm söydü ol, imma
emma ahir yarılıp yengeme şey deydi ol. Qyz idine qyz berýän, besirini han gelin, oğul döwletiň maşy, oğul bersen kän gelin, diýenime dällisen, şeker şapmadım deger, kızıl yumruğum deger, kuşlaryň iň pekkesi, kuşlaryň iň ketçisi, karga da karın karga, eger gyzyň bolaýsa. Eger gyzyň bolaýsa, bal günüňe batyrman, iziňdana barma yok, asla öýe getirmen. Gyzyn ýükümüz ýetik, bir-birine ta etdiň, beter baýlyk gerek däl. Karun kimin bay etdiň, dinine ýengen zan, ýylgyrdy ol hoş bolup, günler bolsa geçip dur, uçup barýan kuş bolup. Sanagly günler geçti, sanagly günler geçti, iş bitirdi ýengen zan, buşluk ağam söyünci. Gyýyt getirdi ýengen zan. Bu sözleri eşdenne, ağam çekmeyen vakarman, bigincini erini on, kuluğunu yetti durman, şeker şapbat nirede, şeker nabat verdigim, kızıl yumruk yerine, kızıl yalcık vurdigim, berekella han gelin, berekella can gelin, heme mehriban gelin, hemem kahraman gelin, deyip kulunu allı ol, bu nasızıdır yadi, pah görsene muni, qargı bormu muňady? Yok, qaytap yanap buňadyn, kuşluň pirizadyny, käkilik, dakçyk bunyň adyny, howa, şeýle de ağam, gyýlaryny süýýär ol, jan gyýlarym oglundan, kim dersiňiz diýdi ol, ýogsam, näme gözeller, ýigitlerden kim mormy, gyýz pirdendi bolanyň, yüreğinde gammormy, çayın kaynap duranlar, içeriğinem gülýaly, eginmasyň pekide, naharyňam balýaly, gelşigidir iş etdi, beýkärligi söýmez ol, jigi-jigini göterip, asyl ýerde goýmaz ol, şeýledi, gyýz maşgaly, malayymdyr malayym, arzuwymyz gardanak, bagtly bolsun laýym diýär. Ay sağ ol. Berekella. Barýady. Özüňde de tuwalamy näçe gyý bar? 5. 5 gyý brol. Dogrymy? Diýip bolsa nesliňiz dowam bolsun. Sağ olun. Esasy ýanky diýişiň ýaly ogul gyý tapawdy ýok. Sanyna da däl gep. Esasy awraýyňy mertebäňi saklap, edip perwelji agtyklaňam şolar ýaly bolsun laýym. Indi herda ýene bir soragy da çykdy, şona bereýin. Toylarda ýanky goşgyňdan has şowhunly bir okuyan goşgyň bar. Hawa. Oýnasyna, Şo goşgyň kim döretdi? Seret goşgyň bara öň Beherdeniň diktorlary maýdy, Alty Gurban aýdýady berdi. Esady ýöne başgarak nemede. Onuň ýanky men näme etdim? Muny 3-4 tane goşgyň alyp bileleşdirdim. Şonu gabat gelýän ýerlerine haly dokar elleri, kitab okar dilleri, toy tomoşo gününü, tan soýnar gollary, ritm alyp Dip bilen. Howa dip bilen. Ütgeden ýerden bar. Näme? Toydur dünýäň ganaty, toydur dünýäň gynaty şeýler agam okýar. Başga Beherdeniler başgara okýardy, Didarjaga diýä Murat. Onu 5 girmedip bady o döwürlerde bizden olar amma 5 ýok, Didar bilen Murat bar ayatda. Ýöne olar başgara ilmede okýardy. Beherdeniler modatda 5 girmedip halipalar bizden ulaglanlar. ilmi ameliyatlarını şeyle sülgani Türkmenistan'ın vatanım teni gül vatanım gülün sülkünde yani Beherdeni iline Beherdeni ovasında biz şolordanım yaşkak yazıp alyadık da. Qara yani diýişmeli şol görülen halipalar gabatlaşylan duşulan halipalar olardan alınan sapaklar gary berse de şol agyr toýlaň o tejribeleri sizde beren mektebi häzirki wagtda bir heme özüňi bir ulukan sapak. Özüňi bir toy towmakda ulukan bir näme baza diýilýär. O şol bolýar. Hemen bir ýaşlamada da öwrenmäge barka. Yani albomlar hakda gurrun çykdy bolýan. Diňe yani studiyalarda gol soýlayan aýdymlar, taýin aýdymlar däli. Türkiş Qaqabaýewiň ýadgy edýät diýen, ýaýra edýät diýen. Şolar ýaly Türkiş Qaqabaýewiň
Ağasam ma diýelmişim, ata geldi. Ýa. Şolam kän zapis edýärdi. Men aslında şo toýlar alyp barmaklygam Ýeňiş Halypaly gepleşikde agdandyryň. Şu toy albomlarda sizin gurulýyşyňyzy dinläp öwrendim diýip. Ondan bir gabat gelipdim. Bir futbolistin toyununa öyle. Sen gurulayan ekenin Halypa Nur Muhammed Meredov, onun birine döwürdeş olaram bir halipalyk derejesine ýeten Türkmenistan halk artisti Hacı Mehmedov, Kakazan Söýünhanow. Şol üçüsi bileleşip toy toýýarlarda onun arasynda şolar bir hili beýleşik köpüne ýaşdyrma köpüne aýtdyrýardylar. Bir meşhur aýdymlaryna görmege ýitadym, aýta gel, gonça şolar ýaly aýdymlar, nur neresden aýdymlarda. Toy hadan soğuğunlu gıdıklı olmak için 3 vaksı minem mesela şu toyu yadmıştı. Sağların toyu, Troku'dan Sağların toyu. Nur Muhammed Meredov, Hacı Mehmedov, Kakazan Söýünhanow. Üçlü bilaydı. Yani bana Kakazan'ın men rapitlerine köp gurulayadım. Onu bana Kakazan kolayırak. Ne doğrudan aytdın. Başlatan adam çıktı bol yağıl bilýärmi? Bana Kakazan kolayırak da. Kakazan goýurýardym kiçire oglany. Aramdan bir köçe geçýär. O aramdan bir köçe. Onu Kakazan başdaýdym başsana Kakazanyň köçedinde Nur aýtdy da, şonda gelip maňa am menim aýdaýyn diýeni men aýtdyrdım da birinji Nuryny görende, şonda görem bolmak mümkin Kakazanyň, gaty mümkin şol. Nur aýdyp dur, Hacı aýdyp dur, Kakazan aýdyp dur. Menim bulan ortasyndan ýankylary gollap görmeler. Yani onu Kakazan Söýünhanow aýdym, Kakazan aýdyn, şonu aýdyn, Nur aýdyn, Nur diýen, Hacı aýdyn. Hasam men Kakazany ýykynrak edýän, Kakazan has öwdüm şo toýda, Kakazan has öwdüm. Ol toýuň saatlyk şowhun bolmak üçin aşagam adamdan dola gyryn kyna köçätigen o adamlar protsemusi. Ana şonu şo toýy gyzykdyrmak üçin şeýdip başladyk da, ýalyp menim aralaryna sokulup bulary bir özükdürmeli, bagşyny bir özükdür. Yani tarony sungatda şu näse neme ýok diýen bahadır bätleşik bolýar da, ol ondan o aýtsa saperlik ýeňiş ýaly. O ýeňiş saperlik diýen naparnik diýen men düşünmändir näse onu ortsala bilýär, ortsa bilýär. Menim ýeňiş saperligimde ola gaty görýär. Ömeýdim. Men Kakazany öwýän ýerinden Hazyny öwýän Nuruny ýöne men tarony Kakazanlykdan, Kakazanyňkyda Kakazan aýdany gulamdy. Ýylyň onuň arasynda Kakazana tarapy bolar, siziň üçin çykyş etjek ansambl körpe bolar diýip bilen ansambl diýip şowat şey diýilýärdi. Toy gyzykdyrmak üçin umuman maksat şu taýda biziň edýänler toy gyzykdyrmak, şowhun hemen bagşylary joşdurmak üçin. Şolar ýaly pursatlara gabat gelen tomoşaçylarymyz bardyr. Muştoklar bardyr. Men ýüzlenýän gönümel ne tomoş edip duran mehriban watandaşymyz, mehriban ýyldaşymyz, mehriban muştoklarymyz. Serdar Bekberdiýew, Serdar Dazzy bilen bagly wakalar eger ýadyňyza düşýän bolsa bir gepleşikde belki ýadymyzdan çykanlar, Serdaryň ýadyndan çykanlar Halypaň kommentariýlarda arkaýyn belläp bilýäňiz, öz pikirleňizi ýazyp bilýäňiz. Şol sanada Serdar bilen bagly öz başyňyzdan geçiren wakalar ýa görli şaýat bolan wakalaryň bar bolsa kommentariýlarda belläp geçin. Halypa janyň sag bolsun. Aramyzda elmydam şu Halypa bolup Türkmen toýlaryna bir şowhun paýla bireg berip şol toýlarda da aýdýan arzuwlaryň ylaýym şu toy eýeleriniň toy tutýandan durmuşynda hasyl bolup esasda şolla arzuw eden şu hasyl bolsa muman bir hemişe toýlarda saglykda görüşmek nesip etsin. Amin jedi Allah zalim. Mehriban tomoşaçylar, akyllaryň biriniň aýdan şeýle bir sözi bar. Durmuşda nähili ýaşamalygyny bilmeýän bolsaň, onu bagtly ýaşa ber diýdi. Şoň üçin hemmäňe bagtardy diýär. Gahrman arkadamyň saýasyny, arkadagly gahrman Serdarymyzyň saýasyny şeýle ajaýyp zamanamyzda durmuşyňyz diňe bagtly, manyly, lezzetli pursatlara beslensin. Hoş wagtyňyz.